Gözüňe ýetirip gör 10 milyon dollarlyk uturşly kagaz bar, özüm hakyky sen adyň ýazylan. Ýöne olam howply olan bir tokoýluň orta arasyna ýetirdiýeli. Şol 10 milyon dollaryň hemmesenki saňa diňe gidip şan tapaýmak galýa. Ýöne gapçyň atjaňam bile dalmak üçin 1 manat pul ýok. Ýöne bu sen saklamaýa. Gidersiň döw tanışlaryňdan kart sorap başlarsyň. Hemme tanışlaryňdan pul alyp ýeterlik mukdarda edinersiň. Ahir samolýoda minip şol tokoýda bir kiji jowa baryp betersiň. Tokoýluga barandan soňam epes ýol kynçylyk güle geçmek başararsyň. Ajygarsyň, suwsarsyň. Gije ýatanda da gapdandan bir zatlar çykajak ýöne pul gowy zat bolan üçin o zatdan içten gorkuzanok. Sen şonça puluň sen bak etjekdiňden ýa. Ine şoňa hakykanamyň güýji diýle. Ahirna sen öz arzugy eden zadyň ýetersiň. Esasat sen özüňde goýan maksadyňa düşündiň we hiç ýylyza dönmediň. Hatçanna garpyzy şu örnüşde kesen ýagdaýyňyzda onu alyp ip başlarsyňyz. Onuň şiiresem agzyň daşyndan akyp durýar we şiir edip hemmeriň şiireleýär. Ondan başga da epesli bölegim onuň paçagyna galýar. Şonuň üçin ilki bilen garpyzy deň iki böle görmeli we edir şu örnüşinde dikligine kesip çykmaly. Soňra ýene de beýle gapdalma urup gönüligine kesmeli. Hatçanna bir böle galyp ip başlangyzdan soňra ol birinjidan ime üçin hemme amatly tagamam öňkülerden bir başga bolmagyňyza däger.